Şol Allamyrat Rahymowyň şul adam gaçakçylygynda, şol human trafficking diýilýär, şul zatlarda eliniň bardygyny aýdyp berjek. Onuňam Kanadanyňam, Çeh Respublikasynyňam, Çehiýanyňam ähli döwlet edaralarynyň adamlaryna, ol Amerikada ýerleşýän Kanadanyň konsullygyna, posolstwasyna, ilçihanasyna, Çehiýanyňam ilçihanasynyň işgärlerine ýüzlenip aýdýan, şol adamynyň edýän pyssy-pyjurlyklaryny, şular ýaly adam gaçakçylygynda finansowy kömek edýändigini şulara ýatladasym gelýär. Şular hökmany suratda şul adamyň edýän kanun daşary edýän işlerini şular ýaly adam gaçakçylykda kanunsyz bikanun adam gaçakçylygyna gizli ýollar bilen adamy gaçyryp alyp gidýän şol işlerine goşulýandygy finansowy kömek edýändigi barada ol edaralara hökman hat ýazmaly. Goý bilsinler kimiň kim näme iş edýänini.